Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzdan 2022-nji ýylyň 3-nji noýabryna aqsanyna. Halyk maslahatynyň başlygy Döwlet Dumasyna gepleşikler geçirdi. Iqtisady hyzmatdaşlyk guramasynyň daşary işleri ministrleriniň duşugyna taýýarlyk görülýär. Dünýäniň en gowy peýniri saýlandy. Mbappe Messi'nin rekordunu täzeledi ýaly habarlar ýetirýäris. Gelingen bolsa habarlarymyzda giňişden terip geçelim. Halyk maslahatynyň başlygy Döwlet Dumasyna gepleşikler geçirdi. Russiýa Federatsiýasyna resmi saparda bolýan Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halyk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Russiýa Federatsiýasynyň Döwlet Dumasynyň başlygy Vyacheslav Volodin bilen duşdy. Bu arada Russiýa Federatsiýasynyň Döwlet Dumasynyň resmi saýtynda habar berilýär. Russiýa Federatsiýasynyň Döwlet Dumasynyň başlygy Vyacheslav Volodin Türkmenistan bilen Russiýanyň arasyndaky iki taraplaryň gatnaşyklary barada aýdyp, halyk maslahatynyň başlygynyň iňen uly tejribesiniň we Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen dostlugynyň iki ýurduň arasyndaky has ykjam gatnaşyklaryň beňýady bolup durýanyny beledi. Şeýlekem Volodin halyk maslahatynyň başlygynyň şu ýerdeki sapardyň iki ýurduň arasyndaky parlament gatnaşyklarynyň hasy ösürilmegine uly eteri berjekdigini ma'lum etdi. Bundan başga da Döwlet Dumasynyň başlygy halyk maslahatynyň başlygyny Hazaryaqa döwletleriň parlament ýoldaşlarynyň duşugyna gatnaşmaga çağırdy. Şeýle duşu geljek ýyl Bakuda geçirmek meýilleşdirilýär. Halyk maslahatynyň başlygy Döwlet Dumasynyň başlygynyň we Azerbaýjanyň kerdeşiniň başlangyjyny gollady. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halyk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow enneki ýyly Türkmenistanyň Türkmen-Rus universitetiniň düýbüniň tutuljakdygyny bellep, Döwlet Dumasynyň başlygyny bu dawara çağırdy. Russiýa Federatsiýasynyň Döwlet Dumasynyň başlygy Vyacheslav Volodin Türkmenistana gelmek baradaky çakylygy uly höwes bilen kabul etdi. Iqtisady hyzmatdaşlyk guramasynyň daşary işleri ministrleriniň duşugyna taýýarlyk görülýär. Türkmenistanyň daşary işleri ministri Raşid Meredowyň Iqtisady hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary Husraw Naziri bilen sanulga markal duşu geçirildi. Türkmenistanyň daşary işleri ministrliginiň habar bermegine görä duşukda şu ýylyň ahyrynda Iqtisady hyzmatdaşlyk guramasynyň daşary işleri ministrleriniň geňeşiniň nowatdaky 26-njy mejlisine taýýarlyk bilen baglanşykly bir neçe meseleler aranyp maslahatlaşyldy. Ma'lum bolýar 2021-nji ýylyň 28-nji noýabryna Aşgabatda Türkmenistanyň baş tutanlygyna Iqtisady hyzmatdaşlyk guramasyna agza ýurtlaryň döwlet baş tutanlarynyň 10-nji samiti ýokary derejede geçirildi. Şol ýerde möhüm kararlar we resmi namalar kabul edildi. Iqtisady hyzmatdaşlyk guramasyna agza ýurtlarynyň arasynda has ýakyn hyzmatdaşlyk üçin şertler döredildi. Hususan samitde kabul edilen gutornuklar resmi nama kereket üçin Aşgabat adalaşygy gatnaşyjy ýurtlaryň arasyndaky hyzmatdaşlygy hil taýdan täze dereje çykarmak üçin döredildi. Şeýlekem sowda, ulug energiýa, seýahatçylyk pudoklaryna we pandemiýaga garşy görüş babatda döwlet gatnaşyklaryny guramaga gönükdirildi. Bu guramanyň daşary işleri ministrleriniň ýakyn wagtda geçiriljek duşugy 2021-nji ýylda Aşgabatda Iqtisady hyzmatdaşlyk guramasyna agza ýurtlaryň ýoldaşlarynyň samitinde öňe sürülen başlangyçlaryň we ýere taslamalaryň durmuşa geçirilmegine dowam etdirmäge gönükdirilendir. Dünýäniň en gowy peýniri saýlandy. Dünýäniň köp ýurdunyň ertirligini öz orduny alýan peýniriň en gowsyny saýlamak boýunça beseşik geçirildi. Bütün dünýä peýnir bayraklarynyň gowşulyş dawarasy geçirildi. Umumyň peýnir diýileni elki bilen adamlaryň aňyna peýda bolýan ýurt Niderlandlar bolsa gerek. Ýöne 42 ýurtdan 4434 görnüşdäki peýnirin gatnaşmagyna geçirilen beseşikde birinjiligi Şwitsariýa eledi. Şwitsariýada öndürilen Gruyère peýniri bu önümiň hünärmenleri hasaplanýan bilermenlerden ibaret bolan emin agzalarynyň en halaýan tagamyna urildi. Şwitsariýaly peýnir öndürjileri Wonderful-Tegen we Gormino tarapyndan hödürlenen Le Gruyère AOP Surhoix atly peýnir otlar we miweleri bilen birinji orny eledi. Gorgonzola dolsa dop atly peýnir ikinji ýere eledi. Italiýada De Maggi maşgalasy tarapyndan öndürilen peýnir gök ýagly peýnir hökümine häsiýetlendirilýär. Uýalsyň Newport şäherine geçirilen beseşikde ähli peýnirlere baha berilýär. Peýnir öndürjiler, satyjylar we hünärmenler müňlerçe peýnire dadyp en gowsyny saýlamaga synanýarlar.
Soňra 38 ýurtdan 265 emin agzasy peýnirlere daşky görnüşine, ýetine we tagamyna görä baha berýär. Mbappé Messi'niň rekorduny täzeledi. Fransanyň pasajer toparynyň hüjümçisi Kylian Mbappé Çempionlar Ligasyna 40-njy gorny geçirdi. Ol bu ýaraşda şeýle netijelik görkezen eň ýaş futbolçy boldy. Şeýlelikde Fransuz futbolçy topardaşy Lionel Messi'niň rekorduny täzeledi. Fransanyň pasajer topary Çempionlar Ligasynyň toparçylardaky 6-njy tapgyrynda Italiýanyň Juventus toparyny kabul etdi we 2-1 hasabyny ýeňiş gazandy. Şol duşlukda Mbappé hem tapawutlandy. Mbappé bu ýaraşda 40 gol geçirmek babatda eň ýaş futbolçy boldy. Mununuzol bir rekord topardaşy Lionel Messi degişledi. Mbappé 40 golluk rekordy 23 ýaşynda goýan bolsa, Messi'niň rekordy 24 ýaşda amalaşypdy. Ene mehriban müştoklar, Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanatyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle hem Rus senatorlary halk maslahatynyň başlygynyň parlament diplomatiýasyna ýokary baha berýärler. Türkiýanyň merjenleri Türkmenistan, Abu Dhabi'de ADPEC Nevitgas forumuna gatnaşdy. Yerli telekaçylar paxta we polipropilen satyn aldylar. Çempionlar Ligasyna play-off tapgyrına çykan toparlar belli boldy. Aşyr Hojatow, Usatlyk mektebiniň halipasy ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan giňşeň okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, egerde biziň saýtymyza ýeňillikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, ýene-de bir gezek ýatladýat. Onu Play Marketden Atawatan Turkmenistan prilajeniýasyny tölegsiz ýükläp alyp bilersiňiz. Biz bolsa gepleşiklerimiziň eneki sanlaryna görüşýänçek siziň bilen hoşlaşýar. Hoş sag bolun.